Hawada musulman doganymyzyň soragy şuň üstüne uruldy, biri namazy, dehreti, arazasy, zekaty ýagdaýlarda Ýöne o tarapdan fähşa, munkerat, günä, has-da ony muň namysynyň yzynda zyna, şu zatlaryň yzynda. Onsoň şu arada aýa şul adamyň şu etýän sogap bilen günäsiniň ýagdaýy näce bolýar? Dykgat ediň. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagtynda şeýle bir zatlar bolupdyr. Şeýle bir ýagdaýlar orta gelipdir. Pygamber sallallahu habar berýärler. Ýa Resulullah diýipdirler, falany ogurlyk etýär diýipdir. Şeýle hawa, musulman adam namaz okyp etýär. Ogurlyk etýär we namaz okaýar diýen gürrüň. Pygamber sallallahu näme diýdi? Ýakynlykda şoň namazy şondan şol ogurlykdan alyp galar diýdi. O şolukma idäni ogurlykdan galypdyr. Ýa Hazreti Ömer radiyallahu anh wagtynda bir waka kitaplarda men gözümden geçdi ki bir zenana gelip ha, bir adam bir adam bir zenana teleki kasyny aýtýar. Ýakynlaşýar, hulasa sözüni aýtýar. O zenany-da imanly zenanymyş, onda men seň aýtýan zadyňa teýýar, ýöne 40 gün namaz okaýsaň diýipdir. Ozan şonda ýaňky 40 gün namaz okaýar, o-da Hezreti Omar razyýallahu anhuň yzynda namaz okaýar, olar namaz düşünip okaýarlar. Hezreti Omar namaz okaýanda ymam ony aglap, soň ymamat etýär, zat etýär. 40 gün dolandan soňra o bilkul toba edip külen gewreni çekip, ýaňky zenana oglan iberdi diýýär. Şu falany bar, bar şoňa nänem gel diýip aýtýar diýipdir şoňa. Onsoň ol adam gapysyndan baranda näme oglan onda nänem saňa gel diýýär, kim ol palany? Onda sen bar näneňe aýt falany külen toba etdi diýip aýtýar diýipdir. Om o zenana-da gelip ýagdaýyny Hezreti Omar razyýallahu anh aýdan şekilli, Hezreti Omar razyýallahu anh şonda Allah Taala oňa sadakallah diýen ýalak bir sözi aýdyp, Allah tebaraka taala öz pak kelamynda we akimis sala siz namaz dogrusyny ýerine ýetiriň. Inne salate tenha anil fahşai wal munkar. Bişek şi namaz fahşa munkardan alyp galýar diýipdir. Ine göze görüp duran zat şi diýipdi, ýa-da zenan jogap beripdi. Osaň dykgat ediň indi öze, haýsy bir adam günä etmeýän ýok. Günäkärçilik her kimde bolýar. Namaz okyşymyz ýaly bunuň her gaýsymyz öz haddimizde hatamyz, ýalňyşymyz bolýar. Hemişe şu oglan goşaňa da nahak gaharlansaň, şu-da bir hatam diýip. Ýöne günä bata günä. Otam eger şo namaz okyp beren adam, araza tutup beren adam, şoňa meňzeş haj edip beren adam, şoňa sadaka berip beren adam, şoňa meňzeş ýagdaýlarda şo namazy okyp-da ýene on günden, on bäş günden, bir aýdan yzyna dolanyp terk etse, onda şol namazyň kabul bolýanyň alamaty. Ýok, aga ikisini bile edip gezipýär-de, ol adam şeýtana bende, ol adamyň namazyndan, arazasyndan hiç zat peýda ýok musulman dogan. Şol pygamberimiz aýtýar, Kem min musallin lem ýezdud minallahi illa bu'de. Nägadar namaz okaýanlar bar diýýär pygamberimiz. Ki şol namaz okamaklyk şony Hudaýa ýakynlatman dursun, Hudaýdan daşaltýar küllen diýipdir. O näme diýip? Namaz dogry namaz diýip. Namaz eger dogry namaz bolsa, adam natdy günäden toba etdirýär. Ýüreginde kine goýmaýar. Ýüreginde kudurat goýmaýar. Biz ol adamlar ki ibadatlaryny edip kesip ýerler. O wagtda da bile-bile şu haram edip kesip adamlar ol adamlaryň namazy kabul bolmaýar. Şu porum günah kebirele bilen ýaşap beren adamlar, kötede namaz okyp ýene bir çykyp gezip ýörler, günah kebire atly ýaşaýan adamlar, ulamalar muhtelif kitaplarda aýdypdyrlar, Mektubat Imam Rabbani rahmetullahi aleyhde de bar, ondan Fezaili Amalda da bar, ki ol adamlar ki günah kebire atly ýaşaýanlar, ahyr demde şol adamlar külen imansyz gitýärdi diýe. Şol Hudaý sen diýenini etmegiň gezipýär, nafarman bolup gezipýär, toba etmegiň gezipýär, ahyrda indi Hudaý sen iman şol selb edip, külen imansyz gitýär diýýär olar. Hop, boldumy inşallah?